Hormatly radio dinleyijiler. Inni bolsa ýazyjy Arap Gurbanowyň Bostanyň gaýdyp gelmegi diýen radio oýunyny dinleýän. Olary bugünem mihman gelip gitdi. Cemal, o yank gelip gidenler kim? Yank gelip gidenler kim diye? Yine şolar. Şolar olanlar kim bolýar? Teb aýtmaga gelipdirler. Bostan zanlyýarlar. Bostancany? O henir ýaş ahry. 18-den ağam soň gaty bir ýaşam diýmeginiň nazar. Ýeron sen olara näme diýdin? Gyýdymyz henir ýaş diýdim. Oňa aýtdyň. Öňkü gelip gidenlere näme diýdin? Olara da şey diýdim. Oňa aýtdyň. Baý bu ýylyň gözüne geçidigini aýt. Bir henir ýetişen gyýdymyz bardyr emedimi? Ýyllaryň onu ýedir, ýeňhelerinde gözleri bar ýaly. Ýap-ýaňy dämidi Bostanjanyň gulpoklaryny taza edip ýören, ha? Şonnyşene. O wagtlar Bostanjan durança bir dillidi. O tapaýan gürrüglerini oňaryp aýdýan gürrüglerini ýetdi. O gözde görýüp gorkýadym o wagt. El zalimler gözüň başyna aýlap barýarlar hakaby. Ahmal bolsa razy etjekler. Ay be. Kogonumy bilen oklar, ýene gelýärler. Bostanjany entek-entekler çykarmar ne? Nazar bilen Jemalyň gözüne Bostan henirem şol öňkü çağalygy, şol öňkü enaýlygy. Ýöne bolan her kydadyň öz çägi bar. Bostan haçana çyn şol öňkü çağalygyny gelip bilsin. Bostan üçin durmuşyň manysy has sylsyrymlaşypdy. Oňa ışık eseriniň ýetenligini hiç kimiň çaklamaşy ýaly, oň öz zömüni soň-soňlary bilip galdy. Ol nirede bolaýsyn, oklasa da oýansa da amany küýsýärdi. Ýene tanyň göwüni Bostanyna bolan üçin olar Bostanyň ýüregi başga ýerdedir öýdüp pikirem etmeýärdiler. Bir gün akşam kakasy ýygyna gidende Bostan ejesiniň öňüne ýarylmakçy boldy. Men haçana çenni öz süýgümi enem atamdan gidilip gelin. Onu ahir olary duýdurmala bolar. Söz aýdyjylaňam iyi düzülen ok. Enem atam birine wada beren soň kıyın bolar. Onsoň näýil onuň ýüzünden geçip biler. Şu wagt edil wagty. Kakamyň öýde ýok wagty. Men muny ejeme duýduraýyn. Why? Men muny ona näýil aýtsam kaka. Ýüregim uraýsyny. Why? Saňyl edýänligi. Ýüzünde kan pet galmadyk gyýdynda bir gala gopluň mardygyny aňlan Cemal, oňa çiňňerlip seretdi. Bostan utanjyna zat diýip bilmän beýle kitamy geçdi. Cemalym başga bir işi bahanalap gyýdynyň ýanyna bardy. Görsü, Bostan aglap otur. Ya morlugy saňa. Bolup ýürşüň näýili? Bir öýdüň içki tamy geçip aglap oturmaň näme? Näme molly? Giplagrin. Ece. Can ece. Gulugum senne gyýdym. Dünýäde maňa senden ýakyn adam ýok. Ece can. Ýürek sırmasaň aýtman, kim aýdyn? Aýt balam, aýt. Gulugum senne. Ýöne oli. Sen yüzüne gelen bütün maňa gaharyň gelmedin. Meni bagışla ede can. Uy, towa, ağlamaň näme? Saňa bir düwet çalypdyr. Hani näme bolar? Aýda ahyryn balam, aýt. Aýsam ede can. Maňa öz tälimi özüm gorumagy ruhsat ber. O näme diýdin? Meniň üçin gelip gidýänniň ýanyna sözüň gidaýalama diýmekçi bolýan. O näme diýdin? Düşünýän nälerin? Men öz ýüregimi birine berdim.
Vay! Tövbe ettim ey! Senin aydı oturan adın neme? Mana inni onsuz durmuş haram. Vay! Habarmazam yok ey doğanlar ey! Tövbe ey! Vakıtsan malam bostansan. Bu sen mi veri? Eyyem yüreğini birine verip onsuz durmuşunu terklep yetişenini ne bildin sen bağlam? Yüzümüzü yere sallım diysene. Vah aşımı da avukattım diysene. Vay ey, bu işini kalkın esteydi. Nehmet yer. Eğer kuman emetcek değil ey. Vay ey. Sen yalan sözleyensin bağlam. Sen yalan sözleyen olayma. Vah sen beni oynayacak olayan olayma bağlam. Yok Edet'im. Sen yalan sözleyensin. Yok Ede, sınım. Eğer bu sınım varsa, kalkın isteydi seni öldürür. Ede, can Ede, men sındadı ne hili yalan deyip bileyim. Vay. Cemal näçe jebirinse de Bostan öz pikirinden dänmedi. Neneň dänsin? Ejesine bu sözler aýtýança Bostan az horluk çekdi näme? Ol bu sözler bar zady, urulsady, söýgülsedi razy bolup aýdypdy. Ýeke ýylmynyň urulsady, söýgülsedi bu sözler aýdyp bilmezdi. Onu bu zatlar aýtmagy söýgü mecbur edipdi. Onu sen yüreğini berk bağlapsın da. Berk bağladım edi. Senin o diyenin kim olmalı? Aman olanlığını kim olya? Murat. O niren adamsı. Bilem yok. En atasını kim diyeler? Onun en atası yok. Okuğunu oturup yanı şehirde işe durdu. Vah! Bir yetim hayran diysene. Düşümde sığıramamin benim. Saçın kesilsin, yüzü kara, yüzün uğursun. Şehirde ona ne il duş gelip gördün diysene. Men ona ilkinci gidip ovada duş geldim. Ol şehirde bizim kesilhanamızda praktikada bolli. İnnem şehirde duşusup görmün. Köpülen çoğu özü gelip gidiyor. Bir ediye. Ver ediye. Bir bilen duşusup görmeye iyilen günden utanmadın mı? İnen hatağına rehimin gelmedi mi? Ah, kıydı maşgalanı ken saklamalı değil diyenler doğru eken. Kalkan bir gelsin makali. İyinin bilen boyunu desten ettirin. Vah, men öldürmeli. Men öldürenin kesevsi öger. Barına ödüm günekar. Vah, ne güzel yerleri kovup koyverdim. Bilen morsam eyyemler yoğuna yanmaz mıdım? Men başka kişi ölsemem. Kes sesini haram akyan. Asıl ölsenim, şoňa sen yüzüň düşmez. Neneň utanmadın, neneň uyalmadın. Basımrak sen, yoğuna köylenden gowy ýokdur. Ýöne häzir bir pille. Bu päliginden el çek. Yok edi. Sen meni şu duran yerimde yetim doğram et. Ýöne maňa ondan el çek diýme. Men onsuz ýekejegine bir ýaşap bilmerim. Cemal teýahir bolmandan soň gyýdyny höre köşetdi. Onu süýjü dil bilen, nesihat bilen ırmak isledi. Gyýdym. Bosancan. Sen bir zada düşün. Ereň ataň saňa ýamanlygy ýokdur balam. Sen begenjek ýerinde begenip, gynanjak ýerinde gynanjak. Ýene ereň ataňdyr balam.
Oğlum, sen henüz yaşsın kıydım. Senin bu atlardan başın çıkmaz. Seni akıllıca bollu. Bu peylinden elçek bağlam. Emma Bossanın özleyenini. Ol özünün amanının el üzmeceğini qaytalap aytdi. Onsoň Cemal adam bilen maslahatlaşdy da Bossanın karşılık görkezmegine garamazdan öz daşgynrak garnaşlarynyň habaryny aldy. Bossan erejen geňdälligini aňlady. Köp gün geçmäke günnüriň günortany öýlerini taşlap öz amany bilen bir başa şähere gitdi. Cemal ile duydurman gyýydyny gözläp obany ele gelen ýaly eledi. Emma Bossandan derek tapmady. Cemal öýlerine geldi de çöke düşüp ağladı. Bossan can. Sen bolunundan qaradaşlar bolan bolsa bolmaýamy. Sen bizim gidimizi yere sarlın. İyle çıkar yal etmedin. Bossan can. Bossan can. Sen bizi ne edeydin? Sen bizim ömür gülümüzdün ahiri. Yer bolly. Inna ağlap oturanyň haýry ýok. Bostan öz sözüni göýgerdi. Yer kakasy. Jirin janym bolsa şeýde ýermike. Bossan ýaly olam bizi taşlap ötägdirmike. Goýsan ay. Men näbili? Olaň ýüregini näkin bilip bolýam näme? Bossan olun yalnız perdendi däl. Jerenemini ona yak basypdy. Jerenem edil Bossany meňzäp durdy. Dillejedi. Işe çulumdy. Oňum gözleri edil Bossanyň kyýaly owadandy. Ýene welin. Ilkinji perdendiňe bolan mehri aýry bolar eken. O ejejany men nähili oňat görerdi. Sehelçe kellem ağırıp, hıkçak eden unim daşımda pervane dek pırlanırdı. O maňa yatan çepem gallırtmazdı. Bari iş maňa yetirmän öýde ederdi. Yeri, onun şu öýden gören yamanlygy nämeke? Biz oňa ýağ ýedirip ipek giydirýädik ahyryn. Deň duşlarından kem galmasyn nip islen zadyny alyp berýädik. Ine biziň ähli çeken adamyza Bossanyň beren aklygy. Havar ýediýat ýetimek bilen gaçyp gitdi. Inne tä ölüýünçem gyýdy gaçdy ady depemden taňlarda aşy bolup ýagar. Cemal'ın binalasy Bossanyň kakasyny nazarda täsir etmän durmady. Ýogsa nazar ýaly giň adam tapaýmak kyndy. Olmadama yamanlygyň ýagşylyk tarapyndan seretýän adamdy. Oň daryp aljaran watyny hiç kim görmändi. Nazar gaharyny bäs gelip bilmän Cemal'a madal azarlydy. Soň ýek agzam görlemedi. Ýöne şo iýje okuz tutmady. Bossan pikir etdi. Yatdy. Eýsem ata perdendini eneden gaýra durýarmy näme? Aradan 3 ay geçti. Bossan gara vermedi. Soňa waka Cemallar nazar asla Bossan hakda söz açmadylar. Diňe jeren käte ejesiniň ýanyna gelip boýnuny burýady. Ejejan, aýje. Sanece näme gaýdym? Bossan açan ýerler kaýje. Onuň adyny tutma. Men görürsüm elýara. Sen ondan gowatyn et bolarny öýdýämiň.
tutmaşan adyny. O nämçin öýümüze gelen oka? Nämçin? Beset diýen men saňa. Jeren ejesiniň bossany näme üçin şeýle ýygranýanlygyny düşünüp bilmeýärdi. Asla bossan näme üçin öýlerine gelmeýär. Oň jany bersagmyka. Bepekirler Jereni bir çykda rahatlandyrmaýardy. Käte-käte bossan Jereniň düýüşine gyrardy. Ine şonu bolyn Jerenjik bossan bilen gülüşüp, gurlaşyp pediller edinerdi. Bir gede ol düýüşünni ýoň bossan bilen ýorunja ýygmagy gidişler ýaly, ýorunjada gitdi. Bossan! Ay bossan! Meni berdicin. Hani gelsene! Yoruncağımız güllettir. Muňa odandan versene bossan! Bossan! Gel gül ýygaly. Uy, sen näme işleýärsiň bossan? Pirde kevelepken. Hani? Şolary göreňokmy? Yok, mene göremi? Han. Göremok. Han. Uy, ine kelle? Gülliýäňem kebele oňşýar. Beyde, olan kendini. Güvüm var, sarsım var, yaşlım var. Sen ak kevelin göreňokmy? Yok. Ak kevelik? Yok. Gözüňe giýinir agat. Ak kevelik ýeglimiň üstünde. Vay o kevelik değil. O başkası. O sen çakal mısın bostan? Ay Sami. Ay o sen çakara bostan. Bostan o sen çakar. Jeren can. Ne batırgan ýamyň? Hana oyun gyýdym, oyun kelläň alır. Men seniň ýassyňy beýgeldeýin. Ece. Ay Ece. Can balam, can. Düşümde bostan gördüm. Oň eňine içýärmi mühim bir hil möjek var eken. Näme? Bosanyň öňündemi? Hawa. Näme ol möjek bosan çakdymy? Çakmady. Çakmadyk bolsa bolar gyýdym. Herne eýgilip bola görsün. Ece, ay Ece. Näme gyýdym? Düşümde gülsüň näme bolýar Ece? Gülki agy bolýandyr gyýdym. Ol kän gülli. Kim? Bossan? Düşür biderek zatdyr balam. Oňa ananmagyny gyýdym. Hanyat, ukla. Basymdan atjak bolup dur. Sen welin sokurdap uklaman ýatyrsyň. Bolýar Ece. Şowun Jeren giýiş turdy. Turan nesini ejesini gojaklady. Ece, ay Ece. Bossan düşümde maňa saçydakylar ýary owadan ak lente getirip berdi. Soň birden onu ýitirdim. Kimi? Bossany. Ony ýere gidipdir. Olmy? Ol hiç ýerem gitmendir. Onu näme ýitirdim diýen? Ol maňa haýatyň aňyrsyndan bol Jerenjan gyýrypdy. Menim sesini eşdiýänni özüm tap bilemmi? Gözläp sütünüm süýünni. Ahyrynam tapyp bilmänmi içim ýanyp ağladym. Oýunsa göz ýaşymdan ýasygym öl bolup giden eken. Can gyýdym. Agy begençdir. Begenjekdiň Jerenjan. Bossan tapan bolsaň bolmaýarmy? Yer bolly. Kän bir düýşe ananyp bermegin. Bizim moğollimam nam şey diýdi. Düýşe ananyp bermeň diýdi. Onsoň menem düýşe ananmak. Ýöne oňa özüni ýerdika. O şu wagt näme işleýär? Bosanly gurruňy behet diýen men saňa. Men onu göresim gelýär.
Bostan öllü diýip aýtdy. Hany bar sapaň oka. Menim daşarlar süpürüşdirjek. Bolýar. Ejim näme üçin Bostan şeýler bet görýäk? Bostanym menem oňgylar ahry. Näme? Bostan durmuşa çykanda näme? Olyny ulugyda. Onun jüni mutordy. Bostan bilen blokyan joralarynyň ak gülem, şirinem, keýwem durmuşa çykdylar ha. Şonlara öýlerine gelip gidip durlar. Olara ejid kakyt hiç adam diýen oklar. Nazar şowunam ýagnaga gidipdi. Garanky düşüp agsam bir çene baran hem bolsa jeren öýlerine gaýdyp gelmänni. Cemal howsala düşüp Joralaryny öýden röýdüp olaň öýlerine barlap geldi. Emma o ýerde de jeren ýokdy. Mektepde oýunda görkezlen mulaýmasyn nip mektebe gitdi. Emma mektebiň çyralary sönükdi. Nazar ýagnaga oturup gelende de jeren henir gelmänni. Cemal, ýüzüň salykla näme boldy? Jeren okladymy? Jerene henir gelen ogam. Näme? Şu wagtda çelli öýe gelmän näme işläp ýör? Şoňa habidem hayran. Odul sana diýerek gitjegini aýtmanmydy? Ýok, maňa aýdym zat ýok kakasy. Aýony mekteplerine oýun meýleki görkezilýändir. Ya joralarynyň birini oýuna giden bolaýmady. Mektebim joralaryny barladym. Ikisinde de ýok eken. Ay ýok. Onda bu gijaşyny nirelerden täpýärkä? Biz bilmedik. Jany sag bolsa da biri. Oň ýoksam akşama galýan gedegi ýokdur. Doğrudanım. Oňa näme bolýar? Milisiýa habar edäýsekmi? Hadi biraz garaşaly. Gelmesen o şey etmeli orada. Yer näme diýip? Näme aýtarsyň? Gijanyň bir wagtyny çenni eglenip, oňa näme bolýar kakasy? Nazar bilen Cemalyň ýüregine howsala düşüp urdy. Öýüň içi edil bazar sowlun howlyal iňläp durdy. Bosan diýeli. Ola baran ýerinde sag gurgun gezip ýörenir diýeli. Yer jerene näme bolýar? Biýe hazam irwet boldy. Jeren kimdir? Bu wagtda çenni öýe gara bermezlik kimdir? Eýsemol. Öýe gelmän diýerэгsin ahry. Bar özüňden. Näme? Menin? Hawa senden. Diýip oturan zatyň näme? Men oňa gelmedi diýip aýtdymmy näme? Ya, ulan bolup, haýkyran bolup, atladyň özüň täliň boldy. Sen jerene de bir zat diýip ýüregini degensiň. Indi böwrüňi diňledi, şeýde soja da otur. Bostanyň göwünü degip kä ýemegime de sen sebäp boldun. Ya şurun birini söýtmi? Oy şoňa degitsin. Sen bolsaň tepägden göwünini döndüň. Yerim men bir sen bile deň bolman mesele paýgatly garaýsam bolmadymy? Eýsem men çağalarmyň ýamanlygyna da şeýlemi? Ýoksa näme? Bir adam öz eli bilen bagyt çyrasyny ýaksa, sen hem onu söndürjek bolsaň, näme? Uly çağaga hyýanatçylyk etdiň dämi? Men guraýyn. Ahyrynda da bar güne meniň boýnuma syýryk tutur berdi. Indi bu tüki jeren jany näme bolýar? Ya da onuňa men ýitirim boldugymyka? Hani geplesene. Jeren jan ýokla, kakasy. Hani onu tapman agyryn. Hani goýsan aýtdy ýykylyňy. Hani ýör hani. Nazarym, Cemalym jereni gözläp nahak adara galýadylar. Jeren bijele gaýdan bir eýýam saýlanypdy. Jeren her gün örtanlar şähere gatnaýan ýolagçy maşina minipdi. Ol obada bir aýalyň salgynan jaýyny gözleýärdi. Jeren tapýan ýer teatrym ullukan jaýdy.
Ol teatra gelip gündüzüne bir näçe gezip oýnam görüpdi. Ol salgy berilşi ýaly teatrın Gunmatar tarapynda köçe bilen ilerlegine ýöredi. Jeren şu gidip barsyna 3 köçäni geçirip çepe urilmeli. Ol edil aýdylşy alem etdi. 3 köçäni geçirip çepe urildi. Ol çepe urilen köçeden sirip jaýlaryň nomeryny syptyrman okap barýady. 67-nji nomeri barýança gaty kän ýöremli boldy. Eger keypine gelip birilmese jeren görrüňsiz ýadardy. Ýöne bu wagt oň ýadawlyk ýadyna düşenokdy. Jeren 67-nji nomeri görünni bigencinden tas goş bolup çypdy. Tapdım. Tapdım. Bossan! Ay Bossan! Be hiç kim yok mu ka? Niyem çün kapyny açmaya kalır? Bira geliyor. Hükman Bossanlar. Bossan! Bossan! Kapıyı açsana. Evet. Sana kim merak? Bossanlar şu yerde yaşıyor mu? Bossan? Kimdir o Bossan? Men doğanım. Menin cisi. Bossan yoktur. O nem için yok? Bossanlar Sovet köçesinin 67-nji nomerine yaşamalı. Oo. Bu Sovetler, bu kolhozny köçesidir. Kolhoz ne? Köçesi ediniz mi? Onun Sovet köçesi nerede bolýar? Sovet köçesi bir yandadır. Doğru yere bonsan çepedir. Ondan sağadır. Ondan yine çepedir, yine sağadır. Be, men azyşaydım mı kam? Bilmez kızım, bilmez. Ovada soran ayarmın salgı beren yere huçtay ahri. Ya da yankı çeşik murtlu adım men ağlaydım ka. Yankı adımın salgı beren yere gün olayalın aydının tersine oluyor. Kernemi de vursa şu tarafa gideyim. Birden howa garaňkyragy gurdy. Dogrusu jerenini uğrunu yitiripdi. Birden hem köçelerde çaralar ýandy. Jerenin ýüregini erbet towzurlar düşüp gurdy. Eger Bossanlar tapıp bilmesem, öýümden edip giderken. Giýjäň çinege közüm näme işlerken? Vay. Uy. Yoksa da men ýanymda pulum bolmaly. Men bu pullary näçe unlap ýygnadım. Juda bolmasa, bir maşyny tuturmuş pullarymı al öýüme gitdiýär. Gowy şeýdin. Indi meni başgalar çykarmady. Giýjäň çinne bir zadyň üstünden baraýmakam. Derew bir maşyn tutaýyn. Uy. Yoksa da taksiler ekdere. Jeren trotuardan köçä çykdy da maşinlary eline galdyrdy. İçin ýakyndan ýal bir maşinam durany okdy. Agyz, näme ölesin gelýärmi? Trotuara geç. Maşynyň astyna şok bolýarmy? Jeren gorkusyna galpyllap durdy. Agyz, kim aýdylýar? Derrew trotuara geç. Ağlamaň näme? Näme, gorkaýdyňmy? Men sana ýagşylyk aýdýan ahyry. Ýoluň gatnagyny göreň okmy? Öýümde aýtjak. Öýüňiz nerede? Ovada. Bir näme işe geldim? Doğanlamın öýüne. Doğanlaryňa gelen bolsaň giýjäň içinde köçäň uğruna näme işläp ýörsiň? Olar tapamak. Nerede ýaşaýanlaryny bilen okmy? Bilýän. Sovet köçesiniň 67-nji nomeryna bolmaly. Ine inni barda düşnükli boldy. Ýör häzir özümjik şo ýere eltip gaýdaýyn.
Militsioner ilkinji duşan maşin bilen Jereni Bossanlara getirdi. Bossan Jereni görönünden onu bağrına bassy. Jim. Yedim. Kara gözüm. Bossan. Sen nereden çıkaydın? Ege sağlık mı? Ecem kakam kurgun mu? Kurgun. Hennemiz kurgun. Hey vay. Sen neyle bir yerler tapıp bildin? Militsioner olmadık olsa tapıp bilecek edim. Şu men maşinli getirip gitti. Oğa da demeken. Yaş udayın olsun. Geç çiğim. Geç otur. Bossan. İne şu üy. Men yaşayan çayım. Jeren Bossan'ın öýünün ähli zadına sinetdi. Belegileken. Kravatlarım ütgoşuk. Pollarım yalpıllap dur. Hallarının gülüme otan. Bossan bir neme horlanıptır. Öňküsinden ağarıptır. Görsene. Özüm öýümüz dip ölüp içip barýar. Kakymyň ejemiň saglygyny sorýar. Meni görgen begenni. Ýöne näme üçin Bossan öýümüze öýden okka? Bossan, sen näme üçin öýümüze baranmok? Men seni göresim gelip gitdi. Onsoň ýörüýte seni görmäge, hemem öýümüze alyp gitmäge geldim. Han bul Bossan, bul çaltyrak, öýümüze gaýdaly. Vah çiğim. Senin tek çağı bolýasyň. Senin tek bu zatlara düşünmersin. Yok Cerencan. Menin tek gidip bilmen. Näme? Yok Bossan, yok. Men seni ýörüýte gitmäge geldim. Ýür gaýdaly Bossan. Seni kim verdi? Hiç kim. Eýdim senin bir yere gelenini hiç kim bilen okmy? Yoksam näme? Kim bilsin, hiç kim bilen ok. Men öýümüze de hiç kime de aýtman aýtdym. Ýür gaýdaly. Yok Cerencan. Yok. Gidip bilmerin. O näme üçin gidip biljek? Näme? Sen bizi öýümüze ýörenýärmi? Yok ey. Goýuwer Cerencan. Sen aýdyp oturan zadyň näme? Hem men seni ýörenerimmi? Gece gündüz bar pikir koyum siz ahirin. Ecem cani, kakam cani. Seni ne ili görüsüm gelýändigini sen bir bilsedin. Onu näme öýümüze gitjek diýen? Vah, men onu sana ne ili düşündirin. Olar meni öz oňat görýän jegdime dälle başga birini berjek bolýarlar. Menim öz diýen adamymy durmuşa çykdym. Şoňa da olaryň gahary geldi. Menim olardan çekinip öýümüze baryp bilmeýän ýörün. Bossan. Ecem tenim kakam hiç çekinme. Olur sana hiç sadım diýmem. Ananmasaň ne ýür? Ýür men bilen bardyny göräý. Yok çekim. Bu wagt däl. Ýene bir azajyk wagt geçsin. Olaryň gahary madaly ýatyşsyn. Bu onsoň baraýar. Bossan. Yok Bossan, häzir gideli, häzir. Yok çekim. Yok. Eger gitmeseň, indi men hiç haçanym size gelme. Hiç haçan gelme. Sağ bol. Dur. Nire baryan? Koyver. Hiç yeri gitmersin, dur ahire. Koyver, men gitjek, koyver. Bağlayan izagat kim? Boho. Bize mihman gelen ya Allah. Bu gelen Bossanyň adamsa Amanny. Ol saçlary maňlaýyna dökülip duran 22 ýaşlaryň naqqara ýagy ýigitdi. Ol mudamada belçiremän oňat görýärdi. Belki ol Bossanyň ýüregini şu alçaklygy bilen eredendir. Eneciğim, bu men adamym. Adyna Amanny ýerler. Men oli bu izagadyň kimdigini aýtmasaňam tanadym. Men biçak oňat jigim bar. Adyny Jeren ýerler diýen izagadyň şu bolmaly. Şeýle gerek? Edil ödi. Sen korkman, bir özüň owadan bize gelmäge gelipdiň. Bossan bolyn, beýle de. Ol senin ulan bolsa öýlerine gitmä korkup ýör. Ine gördüň Bossan,
Senem jerinden görellal. Sen näme üçin bossan öýümüze gözlereň ok? Eger gitse, häzir emek gitmege taýyn. Bossan, eşitdiň gerek. Ýürden. Men gidip biljek gel Cerencan. Men gorkok diýip aýtmadymmy näme? Siz meň üstümden güljek bolmaň. Men bossan nähil göresimiň gelýänini siz bileňiz ok. Men ne günlük bile korkman, ye közüm bir yerek geldim. Yok. Yok, senin bossan näl. Sen düýünden ütkäpsiň. Senden emir doğun varmy? Jeren ýüzüniň uğruna öýden çykyp gitdi. Köçäe düşdi de garaňkyň içinde çem gelen tarapyna algady. Aman bilen bossan maşynyny oň ýerinden ýetdiler. Jereniň elini aýagyna bakman maşyna mindirdiler. Jereniň kakasy rejesi hiç ýerden uğur tapman, paltalar daşydygy otýardylar. Maşina gelip duranlar kakı yerine eğilik bola. Kimsin? Kim? Ece! Ece, bir men kapyny açsana. Cerencan'ın sesine. Häzir Cerencan malam. Ece, açsana. Häzir can malam. Oy barham, nireden çıktın can malam? Ececan, bossanı getirdim. Bossanı? Yeviklerim. Balelerim. Bossan çal edimlep, yüzünü aşağı salıp kakasına görünmen beylik tama geçmekçi boldy. Bärik gelin, bärik. Cemal, maşyny kimem bolsa çağır öýden otursun. Cemal çıkıp görse, maşin eýem gidipdi. Aman eýem owadan saýlanyp asfalt ýol bilen uçup barýardy. Siz Arap Gurbanowyň Bossanyň gaýdyp gelmegi atly radio oýunyny dinlediňiz. Gatnaşdary hemde rollary ýerine ýetirdiler. Nazar, artist Gurban Nazar Ataqaýew, Cemal Enegul Allanowa, Bossan Oglubagt Annaýewa, Jeren artistka Gulnabat Aşyrowa, awtordan Juma Ýazmuradow, beýleki rollarda çykyş etdiler artistler Oraz Hojaýew, Aman Kömekow, Bayram Gurbanow. Oyunu goýun Juma Ýazmuradow. Ses operatory Guljan Orazowa, redaktory Magtymul Muşşeýew.